Gepli Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň daşynda galyp öz milli türkmen pasportlarynyň möhletini geçiren raýatlaryň ençemesi Türkmenistana barandan soň tutsak edildi diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy gürrüň berýär. Onuň sözlerine görä ýaňy ýakynda şeýle wakalaryň 20-den gowragy ýüze çykypdyr. Tutsak edilenler türkmen häkimetleriniň möhletini geçiren raýatlaryň pasportlaryny täzeläp bermek wadasyna ynanyp Türkiýeden baran türkmenistanlylar ýurdun daşynda köne pasportly galanlygy üçin jogapkärçiligi çekilmejegi barada berilen wadalardan soň Türkiýeden gaýdyp baran köp adam tutsak edildi. Maňa şeýle wakalaryň 20-den gowragy barada gürrüň berdiler. Olaryň eklisiniň elinde köne görnüşli pasportlar bardy. Olar häzir derňe wagtynda diýip habarçymyz aýdýar. Soňky aýlarda Türkmenistanyň dürli welaýatlarynda yerli häkimetleriň guramaçylygynda ilat bilen ýörite duşuklar geçirilip, ýurdun daşyndaky raýatlary ýygyna gaýtarmak boýunça olaryň garyndaşlaryna çagyryşlar edildi. We gaýdyp baranlaryň dokumentleriniň düzü bolmadyk ýagdaýynda olaryň jogapkärçiligi çekilmejegi wada berildi. Türkmenistanyň daşyna gazanjyň gözleginde giden türkmenistanlylaryň ençemeti ýurtda 10 ýyla golay wagt mundan ozal täze dokument ýagny daşary ýurt pasporty girdili bäri ýurdun daşynda pasportlaryny wagtynda täzelep bilmän bir kanun ýagdaýda galýarlar. Azatlyk Radiosyna ma'lum boluşyna görä häkimetler vilayatlarda geçirýän ýygnaklarynda köne pasportlar raýatlaryň pasportlaryny 3 hepdeniň içinde täzelep bermegi wada berýärler. Şeýle-de daşary ýurtlarda galyp Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunyny bozan raýatlaryň jogapkärçiligi çekilmejegini gaýtaýarlar. Habarçymyzyň 26-njy ýylda habar bermegine görä şeýle wadalara ynanyp Türkmenistana barandan soňra tutsak edilenler dürli welaýatlaryň ýaşaýjylary, emma köpüsi Liwaply we Daşowly. Gyzykly ýeri olara şowhun turmaz ýaly aeroportda degmediler. Olaryň eklisini öz öýlerine baranlaryndan soň ekidipdirler diýip habarçymyz belledi. Soňky ýylyň dowamında türkmen häkimetleri ýurdun daşynda zähmet çekýän migrantlary ýygyna gaýtarmak boýunça çäreleriň ençemesini amala asyrdylar. Mary we Liwap vilayatlaryndan eklenji üçin Türkiýe giden migrantlaryň birnäçesi özleriniň ýurtda galan enatasyna ýa-da çağılaryna daşary ýurt pasportyny bermän başlandyklaryny we bu işin yerli häkimetlere migrantlary ýygyna dolaň diýilen ýokardan berilen buyruk esasynda amala asyrylýanlygyny Azatlyk Radiosyna habar beripdi. Mundan öň migrantları ýurdun daşyna çykarmazlyk boýunça çäreleriň ençemesi görülipdi. Aşgabatyň halkara aeroportunda türkmen raýatlarynyň uçurdan düşürilmegine degişli ýüze çykýan ýagdaýlar barada ýygyna habar berilýär. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosyna tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Dollaryň bahasyna durnuksuzlyk telekeçileri köseýär. Türkmenistana dowam edýän ykdysady kynçylyklary hususy telekeçilere oňoýsuz täsir edýär. Daşgul welaýatyna hususan azyk harit hemde mebel sowdasy bilen meşgullanýan iri telekeçiler ýurtdaky umumy maliýe çökkünligi bilen bagly ykdysady durnuksuzlyk sebäpli uly zyana galýarlar. Bu barada Azatlygyň welaýatdaky habarçysy 25-nji ýylyna maglumat berdi. Geçen hepdeniň başyna dollaryň gara bazardaky bahasynyň 15 manada çenli arzanlamagy bilen telekeçiler aldyga düşüp, haritlarynyň bahalaryny arzanlatdylar. Ýöne dollaryň bahasy ýene de 20-22 manada galan soň telekeçiler uly zyana galandygyny aýdýarlar diýip Azatlygyň habarçysy telekeçileriň sözlerine salgylanyp maglumat berdi. Onun sözlerine göre bu durnuksuzlyk esasan azyk harit hemde mebel sowdasy bilen meşgullanýan telekeçilere has oňoýsuz täsir etdi. Olar ünne 6 ay bäri ýagdaýlar düzeler diýip umyd edip gelýärler. Ýöne telekeçiler dollaryň bahasyna ýüze çykan soňky durnuksuzlyk sebäpli agyr ýetki çeken soň zyanyň öwedini dolmak üçin bahalary ýene-de galdyranyny aýdýarlar diýip habarçy belledi. Vilayatyň käbir iri telekeçileri maliýe çökkünligi sebäpli bankrot bolup işini togtadanyklaryny aýdýarlar diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Onuň sözlerine görä telekeçileriň daşary ýurtlardan getirýän azyk haritlary halkyň duçar bolýan maliýe ýetmezçiligi sebäpli wagtyna geçmän soň haritlaryň yaramlylyk möhleti dolýar. Gök miwe önümleri çüýürýär. Vilayatda giň ýaýran işçilik sebäpli adamlar çağılarynyň pasobiýasyna ýagny
döwlet kömek pullarynyň hasabyna ýaşamaly bolýarlar. Olum gara bazara göre aýda $5 barabar bolýar. Şol sebäpden adamlar bu harytlary satyn alyp bilmeýärler diýip habarçy halkyň esasan bil baglayan eklenç çeşmesi barada gurrun berdi. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýär. Halkara ekspertler ýurdun milli manadynyň hümmetçiligini aýdýarlar. İýun aýynyň başynda azatlygyň Türkmenistana habarçylary ýurdun demirgazygyna $1 bakasynyň 29 manada ýetendigini habar berdi. Ýöne iýunyň 2-nji 10 günlüginden başlap ýurdun künjeklerini $1 bakasy duýdansyz ardanlap başlady. Azatlygyň çeşmeleriniň maglumatlaryna görä daşary ýurt valyutasynyň bakasynyň durnuksuzlygyň fonuny goloýda türkmen häkimiýetleri, käbir telekeçileri, bank işgärlerini hatda güýç edaralarynyň käbir agzalaryny Aşgabatda döwlet manadyny daşary ýurt valyutasyna bir kanun konvertasiýa etmekde aýplap tutuk edipdi. Daşawuzak habarçy azatlyk bilen gurrundeşlikde harytlaryň ýokarlanýan nyrklary barada da käbir maglumatlary berdi. Odol 50 tengelik McCoffee häzir 10 manatdan bahalanýar. 200 gramlyk cappuccino odollar 3 manatdan gymmat bolmazdy. Häzir şolar 25 manat. 1 litrlik Coca-Cola şuwun 25 manatdan satylýar. Odol bahas 80 tengelik türkmen çaýy häzir 5-7 manat aralygyna satylýar diýip olaýtdy. Şol bir wagtyň özüne temmäki önümleriniň hem de alkogol içkileriniň döwlet we hususy dükanlarda gytylýanlygyny, olaryň dükanlarda ýeterli bolan halatyny köplenç geçen aýdaky bahasyndan 3-4 esde gymmat satylýanlygyny aýdan habarçy, bir gutu çilim geçen ay 40 manat töweregindi. Häzir 130 manata çykdy. 0,5 litrlik daşawuzda we Göktepe'de öndürilýän araklar odollar 30 manatdy. Häzir 50-70 manat aralygyna satylýar diýip sözüne goşdy. Türkmen resmiýetleri öňe sürilýän gytçylyk we gymmatçylyk barada çykyş etmäni gelýär. Goloýda türkmen hökümetine ýakyn bir web-sayt halkyň gymmatçylykdan ejir çekýänligini aýdylýan wagty Türkmenistanyň azyk bolçulugy göze ilýär diýip maglumat çap etdi. Onu erik garpyz we şuňa meňdeş ýyrymişlerden dogry tekçiler hakda gurrun edilýär. Gipleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Merkez Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň kuwatynyň artdyrylmagy Türkmenistanyň gaz sewdasyna täsir eder. 25-nji iýunda Radio Free Asia neşri Hytaýyň we Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasyndaky gaz sewdasynyň ugry, Hytaýyň energiýa teşneligi we oňa Merkezi Aziýadan barýan gaz geçirjileriň çäkli kuwatlylygy barada makala çap etdi. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda Türkmenistan 2016-njy ýylda Orsiýete, 2017-nji ýylyň başynda Irana gaz eksport etmegi beteden soň ol energiýa sewdasyny ýeketäk alyjy hökmüne Hytaýa bil baglap gelýärdi. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistan ýurdun ykdysadyýetini diversifikasiýalaşdyrmak uğruna tagalla edýär. Öz gazyny Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi arkaly Günorta Aziýa, Hazaryň üstünden çekilmegi gözeňinde tutulýan geçirji arkaly Trans-Anadolu gaz geçirjisine birgip Ýewropa TV gaz eksport etmegiň aladasyny edýär. Neşriň maglumatyna aýdylmagyna görä Hytaý gaz ýetmezçiliginden közenýän wagty Merkezi Aziýadan Hytaýa çekilen gaz geçirjiniň çäkli kuwatlylygy ýagdaýlary bökdüýär. Ýagny bu geçirji Hytaýyň energiýa teşneligini dogry gandyryp bilenok. Türkmenistan eksport edýän gazynyň mukdaryny öz gözüne Hytaý mawy ýanygyjyň importuny mümkin gadar artdyrmak isleýär. Ýöne neşriň ýazmagyna görä ýurtlaryň arasyndaky gaz geçirjileriň kuwatlylygy muňa söýüň dogry manysyna ruhsat bermeýär. Maglumatda aýdylmagyna görä şu ýyl Hytaý Merkezi Aziýadan çekilen geçirjiniň kuwatlylygynyň 93% çelli peýdalanmagy maksat edilýär. Bu diýmeklik Özbegistan we Gazagystan bilen bir hatarda Türkmenistanyň Hytaýa gaz üçünçiligini artdyrmagy mümkinçilikleri bolar. Ýyllyk 55 milliard kub metr kuwatlylygy bolan geçirjiden 51,37 milliard kub metr gaz aktyrmak gözeňinde tutulýar. Habarda aýdylmagyna görä bu mukdar 2019-njy ýylda geçirjiniň kuwatlylygynyň tas dogry peýdalanjakdygyna alamatdyr. Neşir Azerbaýjanyň Turan maglumat agentligine salgylanyp şu ýyl Hytaýyň Türkmenistandan import edýän gazynyň mukdaryny 38,17 milliard kub metre çıkarmagy gözeňinde tutýandygyny habar berýär. Mundan öňe Merkezi Aziýa gaz geçirjisinden aktyrylýan gazyň umumy muktary 38,17 milliard kub metre barabardy. Gaz geçirjiniň kuwatlylygy bilen bagly mümkinçilikleriň çäkli bolmagy Hytaýyň Türkmenistanaky investisiýalaryna oňoýsuz täsir eder diýip neşir ýazýar. Soňky 10 ýylyň dowamynda Hytaý Türkmenistanyny dürli maýa goýum taslamalaryny amala aşyrýar. Dünýäden özüňe Türkmenistanyny dünýäniň iň uly gaz känleri ýerleşýär. Ýöne ol gaz sewdasyna diňe Hytaýyň bazarlaryna garaşlydyr. Resmi maglumatlara görä Türkmen gazyny Awganystanyň üstünden Pakistana we Hindistana aktyrjak gaz geçirji 2020-nji ýylda işe girer. Ýöne iş ýüzünde bu taslama bu goloýda iş jeňleşmez diýip makalada aýdylýar.
Merkezi Aziýadan Hytaýa çekilen geçirji A, B we C ugurlar arkaly gazakdyrýar. Bu halkara geçirjiniň düzümine D şahasynyň goşulmagy babatda degişli taraplar iş alyp barýar. Radio Free Asia neşriniň maglumatlaryna görä gaz geçirjiniň D şahasyny gurmak barada 2013-nji ýyldan bäri iş alynyp barylýar. Ýöne bu şahanyň gurulşy gaýta-gaýta ýygy süýşürildi. Resmi maglumatlara görä bu şahanyň gurulşynyň 2016-njy ýylda tamamlanmagy gödeňine tutulýardy. Ýöne soňra bu 2020-nji ýyla süýşürildi. Has soňky maglumatlara görä bu ugurun 2022-nji ýylyň aýagyna işe girdilmegine garaşlýar. Gaz geçirjiniň D ugurunyň gurulşynyň tamamlanmagy bilen Türkmenistanyň Hytaýa gaz eksportynyň möçberini artdyrmagy mümkinçiligi bolar. Merkezi Aziýadan çekilen gaz geçirjiden Hytaýa aktarylýan gazyň mukdary geçen ýanwar aýyna öňküsinden tas 2 esse azaldy. Muňa Türkmenistanyň gaz enjamlaryna ýygy-ýygydan ýüze çykan nowsanlyklar sebäp boldy diýip Hytaýyň CNPC milli nevit kompaniýasy şol döwürlerde ýaýradan beýanatlaryny aýdypdy. British Petroleum'un energiýa boýunça ýaýradýan ýyllyk statistika hasabatyny geçen ýyl Türkmenistanyň gaz önümçiligi 7,1% pese gaçyp jemi önümçilik ýylyň dowamyna 62 milliard kub metre barabar boldy. Hasabatda aýdylmagyna görä bu soňky 10 ýylyň dowamyny Türkmenistanyň gaz önümçiligindäki ilkinji pese gaçyşlykdyr. British Petroleum'un 2018-nji ýylda ýaýradan bütün dünýä energiýa hasabatynyň aýdylmagyna görä Türkmenistanyň gaz gorlarynyň jemi 19,5 trillion kub metre barabar bolup bu görkeziji dünýäniň jemi gaz gorlarynyň 10,1%-ni düzýär. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda ýylyň 2-nji ýarymy için milli gazet jurnallaryna abuna ýazylşyk tamamlandy. Türkmenistanyň ýeratylan daşary ýurt medeniýeti el ýeterli däl. Milli gazet jurnallaryna ýazylmak mümkinçiligi bolsa belli bir tertibiň esasynda amala aşyrylýar. Biz resmi medeniýetiň ilata gowuşmagynyň soňky düzgünleri we aýratynlyklary barada gurrun bermegi sorap, Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bogaýewa ýüzlendik. Amanmuradagy Türkmenistanda ýaňy ýakynda ýylyň 2-nji ýarymy için milli medeniýete abuna ýazylmak boýunça işler tamamlandy. Türkmen gazet jurnallaryna kimler ýazylmaly düzgüne görä? Ýalňysyk bu adamlaryň islegine görä däl, ýokurdan berilýän gorkozma raýatlykdy geçirilýär. Ýagny her kim özüniň işleýän puldogyny degişli hasap edilýän gazet jurnallary hukman ýazylmaly. Meselem mollumlar birden gazetleri hem de bilim jurnalyny, medeniýet işgärleri, medeniýet jurnalyny hem de medeniýet uğruna degişli öýdülýän gazet jurnallary ýazylmaly. Şeýle de Aşgabat şäherinde ýaşaýarlar. Neşir edilýän Aşgabat adly şäher gazetine hukman abuna ýazylmaly. Studentlerim ýazylýarmy, adat raýatlarym ýazylýarmy? Studentler hukman ýazylmaly. Ortaça her bir döwlet işgäri näçe gazet jurnaly ýazylmaly we bu paketiň bahasy näçe her bir adam başyna? Her ýarym ýyl üçün ýazylmaly gazet jurnallaryň abuna ýazylmasynyň bahasy ortaça 120 manatdan 150 manatga sendan eger eýleýän wezifesi hatly apgarrak we gurrak bolgyny 250 manatga sellemol artyp bilýär. Alından 6-7 nesre ýetiberýär her adam ýazylmaly. Amanmurada indi şol gazetleriň mazmuny nähili? Umuman 60-dan gowrak neşir bar diýdiňiz. Şolaryň mazmuny tapawutlanýarmy? Nähili gyzyklanma bar? Abuna ýazylýan adamlaryň arasynda. Ara tapawut bir ikram zatdy we bir şol gazet jurnallaryň atlary bir-birinden tapawutlanýar. Hem şol gazet jurnallaryň baş redaktorlyk gol çekýän adamlar başga adamlar ýokun bolmagy umuman gazet jurnallarda berilýän makalalar, habarlar bir meňe şol wurdatlar bolmanyny bir-biriniň ağzyndan 90% gaýtalaýarlar. Näme berilýän? Olar bilen berilýän we ýurtda bolup ketýän fiýas wakalaryny meselem çetde tas 2 ýyl ministrler kabinetiniň meclisi geçýär. Ýa-da bolmasa ýurtda geçirilýän beýlek fiýas şäherler bar. Wurtda ýarşy ähli beräýmeli, vilayet gazetini bermeli, mollumlar gazetini bermeli, edebiýatyny odam bermeli. Nesil edilýän gazet bolsa emmes beräýmeli. Şol özlerim şu beýlek gazetler üçin bir ýeňillik. Gönlüm şu gazetlerden göçüp alaýmaly. Sport täderlerinde adamda da özgürlük ýok, şonu da berilýän zatlar. Şol bütün dünýä boýunça futbol ýaşy, tas ýarmy aýlap diýen. O hakda orin Türkmen medeniýeti erjellik bilen dinleýär. Amanmurada indi adamlaryň pul töläp ýazylyp alýan gazet jurnallary olary nädip gowuşýar, olary nädip şonu alyp bilýär? Abunaçylar
tas yartıp sen yani doğru alıp bilen okşonu. Tutuş yarım yılın devamında özünün yazılan gazet jurnalının karasını görmeyen adamlardan var. Vilayetin Balkan vilayetinde Levat, Daşoğul, Mari, Ahal vilayetinden var. Köyerlerde işleyen işçiler var. Yine şöyle işçilere de yazılmasını talep ediliyor abuna. Ondan sonra abuna yazılanlarda olur, vilayetine adresine, özlerinin adreslerine yazılıyorlar. Onu şöyle öğürlüp baran o gazetleri köylerine baran o. Aman burada Türkmenistan'ın milli metbuatına milletin yazılayan adam var mı? Rayetlerin milletin yazılayan fırsatları oluyor mu? Şeyde ben duşam o. Son 25-30 yılın devamında öz hevesine gazete, jurnalda yazılan adama duşam o. Onu derim. Her yılda ortası elimizden 350 mandımızı abuna deyip alıyorlar. Görülen yazdırıyorlar. O karada hiç tat yok. Tedaşa gazete jurnalda verilen vasıtlar. Radyo, televizyonda da kaysalan durulsun. O yerde dürüdür gözlüğüm yok. Durmuş hakikaten yok. Gipleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmen häkimetleri deride saklanan raýatlaryny ýurda ekstradisiýa etdirmäge finansiýar. Häkimetler Hindistanna altyn gaçakçylygyna guman edilip saklanan türkmenistanlary ýurda ekstradisiýa etdirmegin ugruny işleýär. Bu barada Azatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmesi 26-njy iýulna maglumat berdi. Hindistanna saklanan Türkmenistanyň raýatlaryny ýygyna ekstradisiýa etdirmek üçin finansiýanlygy barada maglumat bar. Olar altyn gaçakçylygy bilen meşgullanypdy. Bu barada bir näçe ay mundan ozal ulu galmagal gopupdy diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Onuň sözlerine görä altyn gaçakçylygyna guman edilip delide saklanan Türkmenistanlar boýunça Hindi häkimetleriniň alyp barýan derňe işleri heniz tamamlanmandyr. Ýatlasak may aýynyň başynda Hindistanyň Indira Gandhi adynaky halkara aeroportunyň gümrük departamentiniň Howa Aňtow birleşigi 19 kilogram gyzyly kontrabanda ýoly bilen geçirmäge synanyşmakda aýyplap Türkmenistanyň 28 raýatyny şol sanly 22 denanyny tutsuk etdi. The Indian Express neşri özüniň 6-njy maýda beren maglumatyny altyn gaçakçylygyna guman edilýän türkmenistanlaryň tutsuk edilendigini we ele salynan gyzylyň 60 million hindi rupiýasine ýagny ortaça 890 000 Amerikan dollaryna barabardygyny habar beripdi. Resmiýetiň aýtmagyna görä Türk Howa ýollary kompaniýasynyň T-5539 uçuş belgili uçury aeroporta gonanyny Howa Aňtow birleşiginiň agzalary ýolagçylary barlap 23 türkmenistanlyny tutsuk edýär. Olaryň geçiren jekmejik barlyklaryndan soňra türkmen raýatlaryna üst-üstüne daklan ýüzüklerden, bileziklerden we zynjyrlardan ibarat gyzylyň üstü açylýar. Olar komissaryň kömekçisi tarapyndan soragy çekildi we olaryň mundan öň hem Deli şäherine gelendiginiň üstü açyldy. Öňkü gedekde olar 7 kilogram çemesi gyzyly kontrabanda ýollar bilen geçirip biznesmeni satypdyrlar diýip neşir tutsuk edilen Türkmenistanyň 23 adam soragy çekilýän mahaly gümrük gullugynyň resmiýlerini Türkmenistanyň Howa ýollary kompaniýasynyň TK-716 uçuş belgili uçurunda ýene-de 5 tane türkmen raýatynyň bir kanun ýollary bilen Deli şäherine gyzyl getirýändigi barada maglumatyň gelip gowşandygyny aýtdy. Maglumata görä şondan soň Howa Aňtow gullugynyň işgärleri bu raýatlary hem saklap olaryň gyzyly bir kanun ýollary bilen geçirmäge finansiýanlygyny anyklaşdyrýarlar. Hindistana gyzyl gaçakçylygyna saklanan türkmen raýatlary baradaky maglumatlar munyň bilen çäklenmeýär. 31-nji maýda Hindi metbuatyny ýene-de bir türkmenistanly aýalyň Deliniň aeroportuny bir meňdeş aýyplamalary boýunça tutuk edilendigi barada maglumatlar peýda boldy. Şonu Türkmenistanly bir denan maşgaly bahasy 4 milyon 100 000 hindi rupiýasyna barabar, ýagny takminan 61 000 dollar mösbürünäki altyny bir kanun ýollar bilen Hindistanyň çägine saljak bolany tutuk edildi diýip internetde peýda bolan habarlarda Hindistan resmiýetleriň 31-nji maýda çap eden maglumatlaryna esaslanyp habar berilipdi. Güne bildirilýän 43 ýaşly Türkmenistanly aýal Istanbuldan Deli'ge geleni gümrük gullugynyň işgärleri tarapyndan saklanýar. Belläp geçdik bu bir kanun gyzyl sewdasy bilen baglylykda Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlarda tutuk edilmegi bilen bagly ilkinji waka däl. Şu ýylyň fevral aýynda Azerbaýjanyň Haqqy Nokat Az neşri Bakuň halkara deňiz portunyň
Türkmenistan'ın gümrük gulluğunun gaçak görünüşde Azerbaycan'a gyzyl geçirmekçi bolan türkmen raýatlaryny saklanlygy barada habar beripdi. Türkmen häkimetleri agdalýan hadiseler boýunça resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýledi Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç gil bökünçsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaymerdan Gulumrady kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynyň Gormaç atly etrafynda Taliban hareketiniň düzüminde iň gazaply hesaplanýan toparyň bir komandiri ýanyndaky ýaragly ýaralylar bilen öldürildi. Resmiýetiň ma'lum etmegine görä Talibanyň Kytay Surh ýani Gyzyl Güýç atly ýaragly toparynyň iki harby merkezini Gormaç etrafynda Awgan hawa güýçleriniň harby uçaklary bombalapdyr. Onuň netijesinde ençeme jeňçi helak bolupdyr. Awgan armiýasynyň Demirgazyk Awganystanda ýerleşen 209 Şahin atly harby diwiziýasynyň medbuat wekili Muhammed Hanip Rizaýynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä Talibanyň Molla Rahim atly komandiri Gormaç etrafynda öldürilipdir. Onuň ýaragly ýaranlary hem hawa hujumynda helak bolupdyr. Talibanyň Gormaç etrafyndaky iki harby türgülleşik merkezi hawa zarbasynda weýran edildi. Şondan soňra Gormaç etrafynda ýagdaý birneme kadalaşdy. Jeňçilere garşy görüş üçin Gormaç etrabyna gurýer güýçlerini ogratmak hem gözüňde tutulýar diýip Rizaý aýtdy. Darwulswali Gormaç hamle hawaýy surat girip grupi Molla Rahim komandany Kytay Surh Taliban Faryab welaýatynyň 14 etrafy bar. Welaýatyň 9 etrafy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Faryab welaýatynyň hemme etraflarynda da howpsuzlyk şertleriniň yaramazlygyny yerli geňeşiň deputatlary aýdýar. Awgan hökümeti jeňçiler bilen atışyklaryň besedilmegini bir taraplayın ýylan etdi. Şoňa garamazdan prezident Gany Faryab welaýatynda jeňçilere garşy harby operasiýanyň geçirilmegine buyruk beripdir. Şonuň üçin Faryab welaýatynyň Hoja Sevpoş atly etrafynda jeňçilere garşy harby operasiýa şu gün başlatyldy diýip Muhammed Hanip Rizaý aýtdy. Orada bayramyndan soňra Talibanlar atışygyň besedilmegi boýunça ýalaşygy bozdy. Awgan hökümeti atışygyň besedilmegine henizem ygyrarly. Ýöne Faryab welaýatynda jeňçiler pursatdan peýdalanyp öz hüjumlaryny artdyrdy. Şo sebäpden Awgan güýçleri Faryab welaýatynda öz harby güreşine başlamaga mejbur boldy. Eger gerek bolsa şulugurda aýgatly goldaw atly halkara harbiýlerinden kömek soralar diýip Rizaý aýdýar. جمهور دستور دادن بر نیروهای امنیتی عملیات در ولسوالی خواجه‌سازپوش شروع شد. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýaty Türkmenistanyň iberlen elektrik tok bilen öpçün edilýär. Uruş sebäpli elektrik geçirjisine de ziýan ýetipdir. Uruşda ok degip elektrik geçirjisiniň liniýasynyň üzülendigini Faryab welaýatynyň elektrik energiýa idarasynyň başlygy Seyit Abdulhamid Azatlyk radiosyna aýtdy. Elektrik geçirjisiniň liniýasyna we sütünlerine jeňçileriň ýygyderli ziýan ýetirýändigini Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Ak Muhammed Nuri gurun berdi. Şöyle bir kynçylyk töretdiler. Yani olar şol umumy şaýolyň ýakasyndan gitýär da Antfoydan meýmene tarafa garap ziýan ýetirip paýany ýykdyýarlar ýa şol leýne atyp üzüýarlar, kynçylyklaryny töretýär. Şonuň özüň bir gün, 2 gün gitmesine sebäp bolup galýar. Son 4-5 etrafşyny elektriksiz bolup galýar. Döwlet abad şerin tagap Hoja Sevpoş Peştun Kurt we meýmene şäheriniň özü we şu etraflar hemmesi elektriksiz bolup galýarlar. Ýaragly muhalifler uruşyny dowam etdirip gorkuzyp dursa, onda elektrik işgärler gelip işläp bilen ýok.